Aman geldi ağamadan Qurban Bibi geline jemeden döwleti döwranly bolajak ene bir ajaýyp toýly basy ebesendi. Ene bugün şu maşgalanyň söwür oglarynyň ýene-de biri ihlasçanyň bagyt toýuna ähli dogan garyndaşlar bolup şaýat bolýas. Video operatorymyz Jeýkun Muratowyň ýardamynda şol ajaýyp arzuwlaryň hemmetini başardygmadan ýadyga geçirýäs. Şun oğlum ihlas gelimiz bolacak Gülcemal bir bagtly bolsunlar. Şu gelinin maşgala aýagy düşüp öýümizde hemişe toý bolsun. Irsgal döwletini ýygyna tirkak gelen gelin bolsun. Gulnabat gelinim ýaly mähirli mehmanpeýär hyzmat edýän gelin bolmagyny dilek edýän beýik Allahdan. Keçebe geler yol bilen, yol kırası gülü bilen, aman geldi daim toy tutýar, gutlalyň ähli garyndaşlar bilen, ýaşlar bagtly bolsun. Toylaryň gutly märakpan, bagt baktym döwlet soksun kelen ýylyň aýagy üçin. Wagtlara ben de banakan haýrly mendirin, elimden toy bolsun. Bugünkü toýmadyň sebäpkärleri ihlas bilen Gülcemaliňe birek-birege duşlar, goýşy ýaşlaryň birek-birege duşlary ömürleriniň ahyryna çenli hiç haçan aýra düşmesin. Bular hemişe birek-birege goldap, birek-birege silap we birek-birege edil şuňkular ýaly gereklep söýüp ýaşatlar diýip dilek edýäs. Ene mektuban adamlarına görüşüňe diýýärler ihlas bilen Gülcemaliň bagyt toýuna geldi gedimine şeýle çatlygy çoğuna beslenip dowam edýär. Bizim spurtatda ihlasçanyň dostlarynyň arzuwlary bilen dowam edýär. Ihlas bagtly bagtly ýaşa, goşunyň goşagara. Dostan bagtly ýaşa, bir ömür gördüň gol. Aýsan bagtly ol, ihlasça bagtly ol.
Destan video studiyasynyň ähli video operatorlarynyň adından we öz adamdan men müsiripler bugünkü toýly günler bilen ýene bir ýola tüýsürekden mübarekleýän elmedi ama şuňky ýaşlarymyzyň bagtly bagtyar günlerde ýaşadylar diýip dilek edýäs. Sapajanyň bagt toýuny bir tiýdirek, batymrak toýlamak diýip etsin kardeşler bilen.